Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm hormatly studiya dinleyiciler. Men Rahman Kanada'dan. Bizde hazır şu an 1 saat 35 minut. Toyuz 13 saat 35 minut dayını bizde bazı şeyler hesaplanıyor ya da. Men bugünkü çıkış etmek bilen olalı bilen ayna geçenine hazır yetip gelenine Novruz ayramlarımız mübarek olsun. Oydeme Türkmen ozoklarımızda her bir ozoklarda toyuluşup gitsin. Hazır bahar paslında da ekindikin olya şolatlan esası mevzuyan vakti şol oydeme halkımızdan şu hükümet tarafından avırken bir kömeklat yok. Yani halkımız bir şu öz milleklerine de olsa bir göv önümleri yığınap şolary bir öldürü için ulanmağa bir mesele etsin. Şimdi şunkü bu çıkışımı etmek bilen olur bilen ahin yine bir sapar yankı Novruz ayramlarımız hemmemizinki kutlu olsun, mübarek olsun. Koca yıl olup halk tarafından halkı yukarı götürücü yıl olsun. O zaman men hazırki şunkü bunu çıkış etmeyimin sebebi olur bilen Türkmen halkımızda esasen yaşlarımız. Bizim yaşlarımız Türkmenistan'ın içinde katı az. Azlığının sebebim yurtta olayan her şeyli kıyınçılıklar. Ondan bir yazıptır şu vakit. Я там, где Христос. Опять бла-бла-бла. Рахман ага, сколько может продолжать это бла-бла. O da atlar var ha, bizim özümüze bağlı. Ediz halk. O da atlar var ha, bizim özümüze bağlı. Sebebi özümüze bağlılığının sebebim şu bla-bla ettiyenlere köpüğümüz kulak asıyaz. O sebepten var ha, biz hiç bir ağzımızı biriktirip bilemiz yokta. En esası düyüp sebebi şol bizim biyagda olmamız. Toyuz. Ondan sonra yine bir zat var da. Bizim Türkmenimizde bir zat var ekenle men deyip döşüne kalkmak. Ana şu zatları ayrılın özümüzden. Ulu veren ulu yağlı, kiçi veren kiçi yağlı oluyor. O yüzden yine bizim hazır ötüp gelen yaşlarımız, akıllı fikirli yaşlarımız var. Şolun geleceği o yüzden gününden hasta koğulaştırıp özlerinin ata-babalarına, öz toprağımıza, Türkmen toprağımıza öz rahmetlerini sindirsinler. Gelecek yaşlarımızın gülle vesmevünü aktif orun alıp barsalar, şu bizim yaşlarımız katkı olurdu. Üstayda men yankı köp bana postama gelen hatlar var, şoları aytacak bolyan. Onun yankı eden hayışı ay ağam diye bir şahir olmasam diye bir bilsinçe yazyan şol diye koşkulongdan sizin diye bir o da yankı depterçağınız bizim elimize gelip düştü diye barıp diye sen ir vakitten şu şahir olmasam şu bilsinçe yazyan deyip yazar ekenin ondan şol öz yazyan zattan danam sonku yazan zattan danam köne yazan zattan okuduk. Şol depterçe elimize düştü. Inni təzərək bir zatlar olsa, ya şu bizim esmedik zatlarımız olsa, mümkün hədir aydıp verersin deyip yazıptırlar da. Onun üstayda men bir zattan başlayın. Yankı bir ne mi deyilyer? Edil nesihat deyin Allah. Gerektir diye. Sözlerinde sözlüğün etme minneti Koççigide paykaslı yüz gerektir. Durmuşun kuruluşun acap cenneti görmene doğumlu erler gerektir. Bulur yağlı durmuş bolmasın senne toys yankı yurttaki olup geçenler var, zatlar var da. Yalan sözler hiç olmasın dilinde. Tezeden coşurun ata vatanı vepalı erler gerektir. Görmeyen yalancılığın izinden ılgap, ılgasan kalarsın yüreğin dağlap,
Doğru sözle gezme, sen halkı ağlap, betbel bolsaň, soraw bolsa gerekdir. Ýüregi gowdadyr saz dinlesen, dinlän sazlaryňdan many aňlasaň, Rahman aýdar bunaman soňlasam, täze bir baş tutan ýurda gerekdir. Onu ustady ýene bir azık ustady goşup durun soňda, pikirini ýaşa uygun elmedam, göwünlüň açylar, bolarsyň sen şadyan. Uğrunda görseler ılgap elmedam öz yerinde gadyr, hormat gerekdir. Onun iyidi. O dünýeden ýa-ýanky bu ýanky şu adamyň bir watany küýsüýüşi, şolatlar barada, şunu ýakynrakdan. Geçmişine nazar salsaň, gelendirle ol dünýeden. Sahy bolup göwün berseň, razydyrlar ol dünýeden. Asuw dolup gözi gonjy, bolýar eken durmuşda bolýar eken azy. Bu zatlary göz görejü, görüp geldi ol dünýeden. Ýolda ýörep, ýola düşsüň, kültürläp şol ýola açsaň. Ýagşylardan dost tutunsaň, ömür geler ol dünýeden. Niçe kynçylyk bolsa da, galman düşman aslynda, ýurtda täzelik bolsa, gelerin men ol dünýeden. Yüzler bakar gözler bilen, bolsokmy dam ýollar bilen, Rahman aýdar bu zatlary iýlap geldim ol dünýeden. Ondan ustada ýene bir zat bar, ýanky Türkmenistamyň bir şu SSR'den aýrylandan soň hiç wara bir günümüz gowguny yeten ok, halkımız aç kaldı, elmedama gat kynçylyklar, öňe üstüne halkın üstünden edilen sütömler, halka verilen azarlar, halkın asuwda öz Türkmenistanyny arkaýyn gezip bilmeýänleri, bu zatlar gaty gynanyrjy fakat. Onu şu arada da bir zat yazdım, od içinde. Türkmenin galmadı gülelwan keşfi, sapa bu gelecekler yola badak kakıp dur, yaşlarda döreyen söýgü duruşga, yaşdan söýgüsünü otda yakıp dur. Sokkarlar başını ählatlara, minde yerleri dünýäni saklayan ýala. Piňne del halkın ağaýgysy, minde yerler Türkmeni yoklayan ýala. Niçeleri ýurtda gorkasyna, geçirýär günlerin gaýygam bilen, eden etdilikler sütemazsyna, açlyk bir tarapdan ýeşillik bilen, para horlar pul gazanýar, şat bolýar, dogan gardaş bir-birine ýat bolýar, gözel gyýylan namysyna degilip, inni köpeýlerde ossuz kül alýar. Men nip döşe kakıp otururlar. Yekacağım durun. Alo. Men nip döşe kakıp otururlar. Talançalığa salıp gözel yurdumuz weyran etýär mari lewap daşawuz. Gülçemenine ahal hem de Balkanmaz. O zaman ne ustada oğlunun biri yazıptır, yankı posta. Şu diye men niye oturup çıktım, oturup çıkandan sonra yazır diye Moskva'nın bir özü yazmandır hayır şehirinde. Şu Moskva'nın eteğinden şehirlerin birine zahmet çekken diye özüm kuruluşukçu. Şol diye bir yerlerde kulağıma deyip diye sen türmü var arada yazıpsın. Şu arada da koşuluğumu okap vereysen YouTube'da deyiptir de. Bunu ben Irak yazdım. Entek oğat ben Belarusya'da yaşayadım. Türmeden çıkan hat esasında. Şu tayda benim Ayşe Kolyan'ladım. Bir
bir oğlunun türmeden iveren hatı var. Şol hatında da yankı ödü varada, şol duyuşu varada bir yazıptır. Şonu men ýöne edip bir başardığımdan setire geçirdim. Türmäniň kynçylyklaryny göz öňüne tutup, özüniň öňünde näme boljak, näme bolmajak, şol umytsuzlygyny duýdurup hat ýazanla öýüne türmeden çıkan hat esasında yazdım. Seher turýan töwereňe gazanyp, garaşýarsyň gelir diýip täzelik diýersiň ağlaman şad oýnap gülsün dogun gardaşyňy ýadyňa salyp, oýuňa getirýän dostlaryňy, ýyzyrlaýan geçip barýan ýodulaň, diýersiň nä sebäp şeytanlary ýurtda döwran sürýär türkmen halky haralap. Özlerdiň özüňe ýetken bolsa, şonda da sen umydyňy üzmeýän, belki diýýän, boşaryn bu türmeden, gaýgy hasratyna gezip görmeden. Aylar ýyllar aýralykly gün bilen geçip barýar tüsseki bin burusap, bar gaýgyň niçe ýyl ýene öňüňde bilýärsiň galjagyň çöpgümin galgap. Bu yerleriň wagşylary ýeterlik, gollaryny taýaklaryny galgadyp, inni niçe ýyllar sütemi bilen niçe ojaklary goýýar agladyp. Ýalňyşmasam bu ahirki hatymdyr, inni menden hiç bir hata garaşmaň. Ey köşe owasy gelen ýerlerim, razy boluň inni maňa garaşmaň. Muny men 2005-nji ýylda ýazypdym. Onuň soň bir şol Belarusiýada ýaşan döwrüm, men Belarusiýada 15 ýyl ýaşadym, ýa-ni Moskwada işlemden soň Belarusiýada 15 ýyl ýaşadym, işledim. Şu taýda arasynda barkaýdýadym Türkmenistana, gildiňlägem bolsa, barkaýdýadym, ýa-ni hojaýlyň nuksuň üstü bilen, nuksuň ýa-da rüwençiň üstü bilen, rüwenç ýa-ni soň hywa-hywadanam oglanlar şol hywaň arka ýüzünden bir ýol geçýärdi, ol daşagyň tagtyra ýönünden gaýdýan, soň bir gapdal peşanala, bir gapdalan Bayramazdan çykýar. O köne diňilen aeroportyň gapdalyndan geçip. Daşagyň 870 kilometr mi gadýan ýalňyşmasam. Ana şo wagt bir owadoşum türmeden çykypdyr. Şoň gurrun boýunça da bir zat ýazdym. Türmeden çıkan iyileşimizin gurrun esasında yazdım. Derdiň artýar töwereňe seredip, tikenekli siýimler gysýar gün-günden, günäň bolmasa da günä tapýarlar, diýersiň gelsedi kömek Allahdan. Açlykdan ölmesin diýip türmede, iziňden sen getirerler imiti, ýöne gelip düşýän imit azalýar, köp bolan sebäpli türmäniň iti. Diňe taýak asty saklarlar seni, gapyrgadan sanap bolmaz kül bolur. Maňlaýynda barmy çykmak bu ýerden? Bu zatlary inni dostlar kim biler? Birden niýsen kanunlarymyz bozulýar. Saňa bu zatlar kim azyr diýerler? Şäher bir bahana tapsalar senden, türmeden çykýançaň etiň ýerler. Ine şeýdip adam ömrü utorýar. Düşmanymam hiç düşmesin bu yere. Bu yerde biz imit olup galýarys wagşy hayvanlara, öwrülenlere. Umumy aýdanda da Türkmenistanyň ýagdaýy tak türmede oturmasaňam kynçylyk, esasanam türmäň içinde aňarda özüňiz bilýäňiz türmäň içinde nähil saklanýany. Onuň ýene bir zat bar, şu ýanky nähak türmäge gidenler köpdür, nähak. Men onu mysal aýdyp, ine häzir men dolu nemesini biljekden, näçinji ýylda şu 13-mi 14-nji ýylda mı kadýan, şu töwerek mi kadýan, ýa 15-16-my? Opşu şu töwerek da ýanky bir 3 tane ýaş oglanyň şu taýda türme wasylandy bilýän, birahin ýanky neme änüden
yankı Sudyan'ın kömökçüsü. Zumayev mı da şol. Ondan sonra eyleki ikincisi Orsvazar'da parikmahır olup işlep görün. Üçüncüsü Çogonlu'dan olan üçüsüne de 23 yıl iş kesiptirler. Yankı sakalı verip şu dininin yanı onun mırdat bormayı. Edenetçilik sudyalar neyme olur, neyme için kime kulluk ettiler ka? Halka kulluk etmeli olur. Berdi Muhammedov ya innehadirine serdar diyeli. Onu kulluk etmeliler olur o. Hükümü halka kulluk etmeli. Yine yan yakınına ne bir yankı Berdi Muhammedov dövrünü. Ana Murat Düşümüz. Neyme günahı var son? Şol eylede beylede şoň aldatlar talap edipdir. Şoň üçin özüm bilmeýän suud etmän daha şol obrosyny suud edýärler. Hani hakykat o. Hani şol yankı şo taýda işlän indi goý aýdaly yankı tutanlar ugalanyr osk diýdiler yankı. Hani şol eýleki isledipdirler. Şol atlary dolu. Gördülerim ka, barladılarım ka, neyme sebep boldy? Neyem üçin şol atları, misal üçin bir bastıracak bolýanam bolsa şonu. Şolar böget dolup durmaly. Olar isledipdir. Ondan ol isledipdirler, biýüne şeýdip biziň türkmenlerimiz ýaşlanmady, türmäde kyp ýatsa, ondan biziň ýaşlanmaz kim inanmaly? Kim inanmaly biziň ýaşlanmaz? Ol ne Niyazov geldi, sonra Berdi Muhammedov geldi, ne hazır Serdar yankı andi çiyeler Kur'an'dan hem Türkmen saçağından. Siz oları Kur'an veren saçağı siz oyuncak ettiniz. Siz var ya şol saçağın Kur'an'ın üstünden beriyen yankı ay men on ederin, men mun ederin halk üçün. Şol atlarım yerini getirmeyenliğinizi ana şol atlar sizin gözünüzü kapar. Evnem üçün yenge o bir söz verdin mi sözünde dur. Durup bilen yok mu sesin çıkarmada şol yerik barcağım olma. Şo sebepten men mıdama da etken birdadı. Mana var şol Türkmenistan'ın ulu iş gerekler. Hatta men vayen urdun optum köp. Ören optum köp özüm spes zadanyalarda. Onun şo sebepten ol urduna inni vaktimiz geçenler yönü şol bir yerleşip bolsa var ya şu vakti şol Serdar'ın nemesi var yani oturan yeri. Şo taýyk baragatdan elme bir gazawna kasilka versinler. Şo otları neme derýaly, otları aýrar ýaly. Onun bir elme ol sekatır var, şonu verseler boldy. Gazawna kasilka для чего нужен? Gazawna kasilka yankı ol iş üçün. То есть arasalama üçün. Sekatırım yankı ulu gaýçy var bağ üçün. Olum iş üçün. Köp adam düşünýänler nähili iş üçün gerekdigini. Şol sebepden men bir zat arzu etdim. Gelecekte özel Türkmen halkımızın bir yolu açılıp, bir yolları açılıp bir park gaýdyşyk bir bolsa has gowy bolardy. Evnem üçin ýeňde biziňne köp illeşlenmez, yaş oğlanlar, kızlar, gelinecelerimiz, doğanlarımız, taşar yurtlarda işlep görülür, okuyanlar var, arkayın anrik bar kaydıp bilen oklar. Ben burada da edip bereyim şu tayda, ben bir oğlunu tanıyanlar, Vraz oğlun üniversitede işleye, hazır diye gülyal olsa ben baracak Türkmenistan'da, ben Türkmenistan'da rahmetimi direcek diye. Şimdi men şutada onu ýatladan bir zady var. Ana şol oğlany 10 gün ruhsat berdiler. Amerikan atasyny ölen görüşüp gaýtmana.
şu baranımdan niye samolyottan düşenimden tek aydansam idimden niye sol karıntılar diye ayrılmadı diye. O zaman nime üstada başka bir adayacak. Ama kevir başka bir adamlar var. Kakoy 10 gün, kakoy 1 ay, 3-4 ay olup kaydiyalar şu tayda. Onun ne hil oluyor bu zatlar o? Şoň aly bir ýurda bir aň bilim düşünje berjek adamlar bir 5 gün 10 gün var gaýtmaly. O adamlar satyp görenler, olar bolsa 3-4 aýda şu taýda bolýanlardy men bilýän. Onu men bilemden aýtjam, kimdigini bilýän men. Arkayın barışıp, arkayın viza alıp böyle daşa yurttan alıyorlar özleri. Köpüsü dağın çolun yankı çartın reislerden gizliğin var kaydiyanlar ama. O da atları var abi. O değil şol açıklık olup Türkmenistan yolunu asla, hava yolunu açıp bir adamın ölüsü oluyor, toy oluyor, yası oluyor bir bark kaydılsa o olurdu. O zaman yankı biznes için yol açmalı. Sevnem için yankı hazır teknoloji, bütün dünya teknolojisi düğünden ütgödü. Şu zatları yerlerde ornaştırmak. Bizim o Gülyalı düşünceyi halkımız var. Gülyatçık yaşlanmaz var. Şolara yol vermeli. Oluyor ne ol? Ayna diye şu kabirayt ya da adamın diye yaşı koyulsa diye de toyuz. Neyse yaşı ne merak olsa şol hasiye akıllı oluyor diye. Ben aynı sinedik gördüm ben berdim Muhammed'in misalaları. Niyazıf'ın misalaları. Yani şolun yaşı 30-40 yaşında mı? Şolara özünün o tarafına görkezmedi. Ondan men şu adamın bir daha da edip verecek. Yine hazır sayılı o istidat etti. Şu da bir cemleyici bir aytacak zadım. Eşek kovkur yasap bilmez. O sebepten ben lişni öz minini ama ve hazır ki Berdi Muhammed'in oğlu Serdar'a düyüp götür anamım yok. Sebebini için o hazır kakasının izni devam ettireceği belli mukadip şeyle ben öyle düşüneceğim. Ondan yankı yönü şu eline gitar al karakum deyip aydım aytmasa bir kovuyor. Karakum eta karakum mara karakum bu halkın karakumu. Din ol Berdi Muhammed'in karakumu değil ol. Vapşe karakumu Berdi Muhammedov ya şonu mengdeş tetelli edenetlilikleri edip görün yolbaşı gerektel. Türkmenistan'da vapşe bizim Türkmenistan'ımızın prezident Ay Planeviç biz adamları arşa çıkarıyor. Adını familyasını tutup vuruluyor. Yine şu da Kanada'da. Yine misal edip vereyim yine giyce iş zahmetini kutoruyorlar onu giyce 3-4 kıyılar gelinler öyle gidiyorlar. Adar veren yok şoları. Spokojno gidiyorlar, spokojno geliyorlar. Bizim Türkmenistan'ın aşağıda var mı? Asla. Praktiski yani vayenli vermeyi alırlar aşağıda için. O ne mi ol aşağıda gözelettim deyip niçesi bir peyda halkın şol paytahtı varıp görüp kayıtmaktan görüp kayıtmağına dosya var yarlarının yanına gitmeyene mümkünçülükleri bolmasa. Halkın kıyın gününü biz birazcık yüzümüzü yukarı götürerek ettin görüp şu bolyan zatları şunun yerine düzeltmesek biz gelecekte o zatın üstünden varmarız. Dine yankı kırıp çırıp toyuz. Korrupsiya ondan yankı şol
yurtta diňe bir sistema döretmek ýa-ni şol mysal üçin Niyazım döwründen Berdimuhammedow geçti. Berdimuhammedow birazcık bir goşarmy diýsek, ol wapşe olarkodan beter etdi. Bunu ne görüberýär? Näme bolýar ýöne? Men pikirimçe oğluğa garaşar ýaly dälmi diýip düşünýän. Ýaşy diler ýarym döwlet diýe. O sebäpden men häzirki şuňky gepleşigimi şuň bilen jemlejek. Olam ýanky bunu men Berdimuhammedow barada ýazypdym. Hiç kömegiň degen ok adar bermekden başga hiç nepini görmedik. Göwne degmekden başga senni çykdy döwlet senni çykdy garawul işin pişin giýjegini bermekdir halka dowul. Ne bolmaz jübüň barmyş dıkıp yatyrsyň durman doýmaz dolmaz bögenjikdeý kakyp yatyrsyň durman. Halky talan gara pulluň kimse nesip eden o wagt imany wagt ýoklu pul ýemekden doýan ok. Hacı Melik tövbe eder seni görse bir eýýam hiç doýmany bilmersiň sen geçip barýar bir eýýam. Orlu eden dälle üstüne gelen häzir utanır ýygrylyp ýygyna döner eýýam. Asen bolsa üstünlük diýýäň muňa özüňçe soň hem bolsa durup bilmän oýnap gurýan oýunlar şeýdip gün vermän halka iki jüwe salýardyň. Her kim sana düşmandyr, sebäp yüzüň garadyr. Wagt diýilmä halka seniň eden işleň wagt diýilmeýän yaradyr. Tehel başyn götürse halk bolar halk düşmany bahanasam paradyr. Opşu men ustady nemeni ýatdan çykarypdyryn ýa-ni wagt diýilmeýän yaradyr. Yarasyna derman gözläp tehel başyn götürse halk bolar halk düşmany bahanasy paradyr. Neçün beýle talaýarsyň paýlaşyp iýmek barka, neçün beýle daraýarsyň derdi paýlaşmak barka. Gorkulyp öz ýylyňy, gorkupmadam ýylyňden kimden haýr isleýän ýydirip öz puluňdan. Halka bolsun essedin, halka arkana alıp, ýa-da Irak isledin, haltaň arkana alıp, hiç o tor bolmarsyň, şonu da arsyň ýyp, halk tepesine göterdi, madama sana uýup. Emma dogry o adamlary, ýa-ni belli adamlar götürdüler tepesine, elini öpdüler, gül verdiler, kitabyny okusadylar, ýa-da kitabyny köpsü şu yatanyny ýastygynyň aşagyna da goýup ýatýan diýen. Ýöne olarky gepleşiklerimiň birine aýtdym. Hökümet ýol başçylary şu zatlaryň öňüni alyp biläjek hökümet ýol başçylary. Şol ýol başçy sumoklardan gerek, ýol başçy sumok diýdirmejek bolsalar. Bolmasa şolaryň köpüsi olarky gepleşigimde de aýtdym ýa-ni şolaryň köpüsi yatanlaryna da pampersli ýatýarlarym diýip şeýle pikirim bar. Şuňky çıkışı dinleyenlerine köp sağ olun. Yine bir gaýtalýan köp adamlar aýtdy, ay sanyň köp ölçek bolýarmyň. Men san üçin edem ok. Dinleyen adam dinler. O sebäpden o zatlarda meni aýplajak bolýanlar var. Özümni daşarydyň içindekiler o. Ayol nämet isleýändir özüniň gapdanyna adamlar köp ýygnajak bolýandyr. Mende oňal düşünje ýok. Adam hiç wagt özüňe anandyrjak bolup çykyş etmeliler. Onanca adam onsuzam ananar, bilýän adam onsuzam bilýändir. Ol adamy yalan söz bilen öz tarapyna geçirmek olan bir jenaýetiň, maşenlikliň işidir. Köp sag bolun dinläňiz üçin, geljekki duşuklara çenli.